49-njy jelese terjime tefsiri Kuranymyzdan. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kuranyň terjime tefsirinden 190-njy aýata geldik, Sure-i Bakaradan. Allah Celle Celaluhunyň pak kelamynyň suralarynyň ady bar. Bakara diýýär, sygyr diýip aýtdygy. Neml bar, Garynça diýip aýtdygy. Ankebut ba, möý diýip aýtdygy. Şoňa meňzeş Ýasin ba, Käf, Hä, Ýa, Aýn, Sad ba. Şoňa meňzeş başga atlar bar. Olam şo atlary Allah Taalanyň özi şo ady goýupdyr. Pygamberimiz-de Allah Taalanyň aýdanyna görä şo atlar goýlupdyr. Bizäki Kuranyň Suralarynyň atlary bärden aý sahabylar muňa munda kaýly, oňa munda kaýly, ýa muňa munda kaýly bijire bolmapdyr. Belki Allah Taalanyň tarapyndan şo dakylan atlaryň özi şo. Onsoň olara näme diýilýär? Towkyfy diýilýär. Atlaň dakylmaklygy towkyfy. Towkyfy diýen näme? Ýagny şu zatda adamzadyň aklynyň dehalaty ýok diýdigi. Başyky ybadatlarymyz-da şeýle. Ybadatlarymyz-da towkyfy. Ýagny akyl ýördüp bolmaýar otada. Agşam näme üç rekat? Dört rekat edäýeli-la. Ýok, akyl ýördüp bolmaýar. Towkyfy, bu Allah Resuly tarapdan belli bolupdyr. Ertir iki rekat sünnet, iki rekat parz. Ikinden dört rekat parz. Ikinden soň men nefil okajak-da. Dogry däl. Näme diýip? Towkyfy, pygamber okyma diýipdir. Daň atandan soňra men Teýetil mesjid okajaklar mesjitde. Okymaly däl. Näme diýip? Şo pygamber şeý diýipdir. Ybadatlara näme diýilýär? Towkyfy diýilýär. Ýa o taýda aklyň mejaly ýok. Akyl atany şerigat meýdanyna çapyp bolmaz diýýäni şo. Şerigatymyz akyla ters däl. Emma akyl hemme ýerde şerigatyň aýtýan zadyny aňlap başaranak. Bir sorag bardy hamana, Yslam gawmy, yslama görä amal etmeklik gawmy, ýa ylma görä amal etmeklik gawmy? Elmi emruzi bar, hamana aýa çykdyk diýip milletini aldapdyrlar, aýa çykan zatlary ýok heniz. O, ýyldyzlardan habar berip gelýärler, nagadar ilim pişreft edipdir diýýäs-ä biz. Olam şu kun-kun, şu ylma görä amal etmeklik gawmy, Ýok ýok yslama görä amal etmeklik gowy. Set derset yslama görä amal etmeklik gowy. Şo näme diýip yslamyň hiç bir aýdan zady ylma ters däl. Welowinki biziň akylly, bilimli, danyşment, professor, doktor 1001 lakap dak adyna şolaň aýtýan zatlary biziň yslamyza ters-de bolsa şo yslamyňky ýüzde ýüz dogry. Kim aýtýa? Tejribe aýtýa. Tejribe şony aýtýar. Bir däne kitap bardyr, Az ahange pap ta ahange nap. Şo kitapda bir ýüz nefer dagy musulman bolan adamlaň dessanlary bar. Şoň köpüsi owal professor, danyşment bir zat şola. Şola öňünçä Kuranyň aýtýan zady, yslamyň aýtýan zady ylma ters myka diýip at dakyp beren adamlar soňram Takyk etýände görýände eý muny yslam aýdypdyr-ha. Hamana dinimizde näme geregidi it it ba it ba güjük. It agzyny bir gaba ursa pygamberimiz diýipdir şony gum bilen ýuwmaly diýipdir. Mustahap hokmy-da. 1400 ýyldan aňyrda pygamberimiz şony aýdypdyr. Ilim indiden soňram gelip heý şuny her näme etýärler itiň agzy degen zany ýuwjak arassalajak bolýar şoň olar şo elim bilen gözleýärler-de. Şo gözleýärler şonda mikrob aýrylanak diýýär şonda zatla. Ahyr şuny näme etmeli-ka näme etmeli-ka? Şonda gel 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 görse bir musulmanyň birine şo dükderiň biri sataşýar. Näme onda biziň pygamberimiz şo gum bilen ýuwmaly diýipdir diýýär. Aý ýoga diýýär-de. O şeý diýipdir. Takyk etýärler görýärler gum bilen ýuwanda sap-sap bolýar. Yslama görä amal etmeklik şu zamanyň ylymly, bilimli dünýäň gürrüňde Dünýäň ylymly-bilimli adamlaryndan ýüz beter gowrak, ýagny gözüňi ýumup gidibermeli. Pygamberimiz diýipdir, pişik saklasaň diýipdir, öýde aýby ýok diýipdir. Tawafuna aleýkum, daşyna bir aýlanyp beren zat bolar diýipdir-de. Ol pişigiň agzy näme bolsa, gaba degirýär agzyny. A ýuwsaň gawy diýipdirler-de, ýuwmasaň-da aýby ýok. Şoň agzyny, pişigiň agzyny gelýärler. Mikroskopyň aşagyna salýarlar, şoň agzy arassaja diýýär-de, hiç bir zyýany ýok şonda adamzada diýýär. O zaman şoňa meňzeş musulman doganlar bar. Yslamda her bir zat diýilse, şo dogruja ylym şony täýit etýär. Belki biziň yslamymyzyň haklygyna ylmyň täýit etmegi gerek-de däl. Şol haýgyt elmiň özi şo-da. Haýsy bir zat bolsun, şu atamana muzik eşitmeklik haram diýlipdir. Haýsy bir muzik bolsun, şu deňňür-düňňür bolsa gapdalynda, Gyjak bolsun, dutar bolsun, gitar bolsun, eker-dunja bolsun, her näme bolsun, şony pygamberimiz haram diýipdir. El-gina ýunbitun nifak, ýürekde munafykçylyk döretýär, eýni şu aýdym-saz aýtýar-ha. Ýürekde munafykçylyk döretýär, eýni suw oty näme bolup gögertýär, eýnen şu bolup ýüregde munafykçylyk döretýär pygamberimiz. Hop sen pygamberiň aýdany şumy hawa, sen bar indi Google hanymdan şuny sora. Google-de serç et. Muzika eşitmekniň näme zereri bar? Şu kafirleň özleri bir zatlar ýazypdyr gardaş, töwereginden barar ýalakdy. Töwereginden barar ýalakdy. Bethoweno falany falan falan şol musikydalam bar, nagadarlar däli beripdir diýersen. Akyllar degişip bar, şu jübüse zererli zat diýer-de. Şoňa meňzeş, şo jedisemiz asly Kuranyň üstüne, aýtjak bolýanym Kuranda, yslamymyzda, dinimizde her näme aýdylypdyrmy, gözüňi ýumup gidibermeli we şo peýda şonda. Şu atamana şo sakgala tyg urmaklyk haram diýilýär-de. Sen bar şuny kafirleň ýazan zadyny sora. Kafirler näme diýipdir? Eý, waý! Kafirleň özi bir zatlar aýdypdyr gardaş. Asly sakgallar el degirer ýalakdy. Zenanaň şo gaşyny almaklyk haram diýilýär-ä. Sen bar şuny kafirleň özi ýazan zatlaryň göze nagadar zerer bar diýýär şuň adamzada. Onuň şu taýdan ýani Yslam gowmy ýa elmi emruzi yslam gowda. 100-e 100 Allah Taalanyň tarapyndan, pygamberiň tarapyndan gelen zat şo. Bu arada-da bir jawan samsyk türküň biri eline düýäň peşewini alapdyr bilýäň. Düýäň peşewini alapdyr. Näme eken pygamber şuna şafa bar diýipdir. Baba, pygamberden bäri Ebu Ali Sina-da diýipdir şony. Nagadyr-ha oňsa tejribeli bolupdyr. Pygamber şo zamanda aýdypdyr. Şu günki gün elim şony täýit etýär. Ýa hamana hurma iýseň diýýär-de, hadys dogry düşünenakda. Men tesebbeha kulle ýewmin diýip, pygamber her gün ýedi däne hurma, o-da şol Medinäň hurmasyndan iýse diýipdir-de, her gün iýse diýipdir-de. Bu däki bir tarap ýakalma sen içmeli diýen gürrüň ýok-da, ýalan gürrüň. Täze indi şo klipde-de ol jawan oglan şol hol ulamaly-da otydagyň öňünde. Şoňa dopulýar, o alymyň näme jogap berenini goýmapdyrlar ki, kafirler bilýäňmi? Ha şu ja tiken goýupdyr. Baraýly indi öz dersimize. Rabbimiz Allah Jelle Jelaluhu gürrüň Araz aýyň gürrüňdi. Araz aýyň gürrüň bolupdy, gije söhbetdeş bolmaklygyň gürrüň geldi. Haram iýmeliläniň gürrüň geldi, reşwet iýmeliläniň gürrüň geldi. Soňam aý kiçelýär, ulalýar muň gürrüň geldi. Indiki aýat Allah Taala jihadyň üstünde gürrüň edip dur. Waqatilu fi sabilillahillezine yuqatilunakum we la ta'tadu. Innallaha la yuhibbul mu'tadin. Waqatilu jihad ediň. Fi sebilillahi Allanyň ýolunda, kim bilen? Ellezine ýukatilunekum olar ki siz bilen uruşýarlar şolar bilen jihad ediň. We la ta'tedu tejawuz etmäň hudutdan çykmaň. Innallaha la yuhibbul mu'tedin bişek Allah Taala tejawuz etýänleri, şerigat depeleýänleri gawurmaýar diýýär. Nähorun birden-de gürrüň jihada ýazyldy. Sebebi nuzul bar. Sebebi nuzul şu ki, hop, öňje hajyň gürrüňi. Yzyndaky aýatda we atimmul hajja wal umrata lillah ýene hajyň gürrüňi. Arada jihadyň gürrüňi gelipdir. Näme üçin? Şon Resulullah sallallahu aleýhi we sellem Medine-i Munewwere göçüp barandan soňram, hijret edenden soňram altylanjy ýyl 1400 ila 1500 nefer bolup Mekgä haja gitmeli bolýarlar. Ýanlaryna gylyç-pylyç aňyrlarda almapdyrlar, haja barýarlar. Onam Hudeýbiýe diýen bir ýerik baranlarynda kafyrlar öwüne aýlanýar şu taýda. Öwüne aýlanýarlar we kän gürrüň bolýar, uzak bir gürrüň bolýar. Suheýl ibn Amr diýen bir kafyryň biriki soram musulman bolýar. Şondan Resulullah sallallahu aleýhi we selleme-de towhin etýär şu taýda. Hazreti Ömer razyýallahu anhu ýa Resulullah ejap etsin bu dişini döweýin diýipdir-de. Onda diýipdir, Ýa Omar diýipdir, bir gün şu seni hoş eder diýipdir diýýär. Şul adam bir gün seni hoş eder diýipdir. Soňra musulman bolýar. Soňram ähli Mekge murtet boljak bolanda şu Suheýl ibn Amr sebäp bolýar ähli Mekgäň imanyna gaýym durmaklygyna. O-da pygamberiň bir beşaraty. Uzak bir gürrüň bolýar-da. Onsoň şo zada ahyr bular goýmaýarlar, sulh etmeli bolýarlar. Sulhuň bir mafady näme, şe hawa bir ýyl siz yzyňyza öwrülmeli. Gelen ýyl gaýdyp başarýarsyňyz omra we üç gün Mekge siziň ygtyýaryňyzda, üç gün bar şo zada saglyk salamlyk bilen omra etýärsiňiz, soň ýaňy yza öwrülip çykyp gitmeli diýýär. Ol sahabalar şonda gaýtmaly bolanlarynda Şonda Allah Jelle Jelaluhu ahkamatyny nazil etdi, sahabynyň ýüreklerinde diýýär, hop biz diýýär şol haj aýlary bar-da, Zilkada, Zilhajje, Muharrem. Üç däne aý tirkeşikli, Erejep. Zilkada, Zilhajje. Şu haj aýy şda-da, indi dört däne haram aý bar. Ýagny şu dört däne haram aýda, ýagny jeňe başlamaklyk dogry diýýär. Sahabalar hem gaýga galypdyrlar. Biz haram aýlarda barýas. Onda bi näjire bolar? Eger bular bize dokulsalar näme ýamaşadan, goýjak gel diýseler näme? Gylyç çekseler näme? Onda şu tada Allah tebarek we taala şu tada aýat inderipdir. Olar ikisi bilen uruşýarlar, şu bilen uruşmaklyga ejaza bar. Uruşmaklyga ejaza bar diýip. Yslamymyzda dinimizde jihad etmeklik, jihadyň fazileti hakynda inşallah indiki hepde aýdaryn. Jahadyň hakynda näçe form jahat bar? Gylyçlap uruşma bolsa, tüfeňläp uruşma bolsa bir difai jahat bar. Kafirler bize garşy dopulýarlar. Filistine garşy şo dopulugly. Afganistany dopuldylar. Bosniýa Herzegowina dopuldylar, bilýäňmi? Bermä dopuldylar. Şo dopulanlaryna şolara garşy çykmaklyk bir jahat bar. Öňünde durmaly. Kim durmaly? Owal şol Obaň adamlary, şo şäheriň adamlary, şo ýurduň adamlary. Başarmasa näme, töweregindäkiň boýnuna parz bolýar. Bilelikde barmaly. Ola başarmasa daşagrak, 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 şeýle külli dünýä parz bolup aýlanýar, eger şolaň öňünde durup bolmasa ýagny. Şe şu gün Gazzada şu wagt şeýle bolugdy, hemmejäniň boýnuna parz bolugysyn. Ýöne elimizden gelýän iş ýok, bilýäňmi? Gidibilemizok-da. Gidip başarmandyk ýöne. Ýöne gidip bolmasa bar, million-million adam gitjek şoňa. Bir bolýar defai, kafirleň öňünde, bir bolýar özüň ygdam etýärsiň jihad. Dopulýar musulmanlar. Nebi aleýhisselam Rumilere garşy bir sefir iberýär. Pygamberimiziň sefirini öldüripdirler soň şu kafirler. Pygamberimiz şol sefiriň intigamyny almaly, öwürläpdir hiç kim jüret etmedi musulmanlaryň sefirine beýtmeklige leşger çekýär şonda Tebuk diýen o Rumyň barahym serhetlerine. Oşa suratynda olarda gorky gelibilmeýärler. Şu forum ygdam etmeklik de bar jihada garşy. Walla Jelle Jelaluhu yzky aýatlarda diýýär ki, Wa katiluhum hatta la tekune fitne. Ýeriň ýüzünde ta zamaniki şirk bar, kufr bar. Mesihiler Hudaýa şirk getirip durlar, ýehudiler kufr edip durlar. Dige jihad ta kyýamat çenli bar ýagny. El jihadu madin ila ýewmil kyýame. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem diýýär, jihad ta kyýamata çenli bar diýipdir-de. Jihad hiç wagtda tökenmeklik ýok ýagny. Ýöne jihad ýene muhtelif. Awal jihad bel mujahid men jahede nefsehu. Öz zindigiňde sen mujahid bolup başarýaň. Jihad edip başarýaň. Kim bilen? Nefsiň bilen. Nefsiň dawasy beter ulakan dawa. Hat-da şu zamanda bilýäň. Şu daraň diýlen köne gep bilen bilansbet heleýle. Owadandan owadan filmle, owadandan jezzap jezzap zatlar seni özüne garşy çekjek bolýar. Şonda nefsiň öňünde durmaklyk gerek ýa. Biziň dinimizde bir zat bar, şo baş. Şo bolmasa din saklap bolmaýar. O näme sabyr diýilýär-de. Sabyr etmeklik nebsiň öňünde, nebsiň islegleriniň öňünde. Hala peýda görmeli bolsun, hala gözüň lezzet alma bolsun, hala haýsy bir keýp sürme bolsun, sabyr etmeklik gerek. Sabyr etmeseň, din saklap bolmaýar. Sabyr der din, çon ser der beden. Sabyr diýenleri Ýani eýnik başda adam elsiz gezer, gulaksyz gezer, burunsyz gezer, dişsiz gezer, adam kellesiz gezip başarmaýar. Sabryň bolmasa diýanatda dini saklap bolmaýar ýani. Şo bäş wagt namaz okajak bolsaň sabyr etmeli bolýar. Sowuk howa, digdenekläp dursuň, ýadap gelipdirsiň. Hawa. Gözüň namähremden saklajak bolsaň sabyr etmeli. Gybat etmejek bolsaň, harama mübtela bolmajak bolsaň, töhmet urmajak bolsaň, nahak etmejek bolsaň sabyr etmeli. Ýani sabyr etmeklik gaty bir diýanatda gaty bir gerek zat ýani. We has-da sabyr etmeklik näme biziň aramyzda şo keplere sabyr etmeli da. Kep bar ýa kep gürrüň bar şo. Nagada kep gürrüň bar bilýäň. Biz hamana şular şularla jennete girajak bolýarsa biz Allah Taala Kuranda iki ýerde Efe hasibtum, ehasibtum diýipdir. Siz güman etýäňiz jennete girersiňiz-ha diýip diýýär Hudaý Taala. Şyň biri jahatdan soňram gelegli. Şol jahada gitseň gol kesilmek bar, gulak çapylmak bar, ýagryň deşilmek bar, ýa aýak peleç bolmaklyk bar. Şoň yzynda kän kynçylyk bar. Şo kynçylyklardan soň Hudaý Taala näme diýýär? Siz güman etýäňiz jennete girermikä diýip diýýär. O bir nirde gelipdir? O bir ýerde dogry yhtilaf ulemada soňram gelýär. Ulamalar yhtilaf etsele güruh-güruh bolýar-da. O bir zat diýýär, bu bir zat diýýär. Onam musulman musulmana at dakman durýar. Musulman musulmana kep döretmän durýar. Töhmet gurman durýar. Barmak çomaltman durýar bilýäňmi? Şo tada-da şonda durmaklyk gerek. Allah jelle jelaluhu şu iki ýerde näme diýýär? Efe hasibtum aýa siz güman etýärsiňizmi? En tedhulul jenne siz jennete girersiňizmika diýýäňizmi? Näme çekýär Allah Allah? Welemma ýe'tikum meselul-lezine halew min kablikum Halaniki ol geçenleň başyna gelen zat siziň başyňyza gelenak, şu başyňyza gelmäni siz jennete girersiňizmika diýýäňizmi? Olar näme etdiler? Messethumul be'sâ'u we'd-darrâ Hem mallaryna zerer degipdir, hem janlaryna zerer gelipdir diýýär. Biziň bu günki mal-janymyza zereri ýok, abraýymyza zerer urýarlar bilýäňmi? Sabyr etmeli şunuň bolýar. Sabryň jogaby näme? Sabyr ajy zat, miwesi ýöne süýji ýöne. Merhele-de geçirmeli, hudaýlyklygyňy belli etmeli Hudaý Tagala ýüze çykmaly-da. Şo bir kitri bar, samawar bar. Eger gören bolsaň bar hem şol gaýnaýança kän gyýk-jygy bar. Jyk etýär, juk etýär, ahyr lakyrdyklap durýar-da. Seň-de imanyň ýüreginde lakyrdyklap Hudaý Tagalaň muhabbeti ýüregiňe geljek bolsa, Allah Tagala Ýa Rabbi Allah men seni gawarýan diýip gije doga etjek bolsaň, Allah Tagalanyň kyýmaty seň ýüregiňde her zatdan göňe çykjak bolsa, şol jykyldamaklyklardan geçmeli ta lakyrdamaklyga barsyn soňra. Lakyrdandan soňram bir milletiň kefi seň gapdalyndan geçýär. Bir agyz näme, saňa näme diýersiň halka. Şu jüret bar sende soňra. Şahamat tapýarsyň. Sabyrsyz zat din saklap bolmaýar. Onsoň şu zada Allah Jelle Jelaluhu uruşmaklygy öwredipdir-da. Ne nähili uruşmaly? Nähili uruşmaly? Şu aýatyň özüni ulamalar oýlanyp şu aýatdan täze awwalky aýat diýýär şu jihad etmeklige ijaza berlipdir-da. Mekgede ýa Resulallah urşaýly, sabyr ediň diýdi. Wa aqimus-sala wa atuz-zakat. Namaz okyň, zekat beriň. Urşaýyn ijaza ýok. Medinä gelýärler. Näçe ýyllap? Ýedilenji ýyl şi Pygamber hijret etýär. Şu awwalky aýat diýýär ulamalar jihad etmeklige ijaza berlipdir. Sabyr edipdirler awwalky indi jihad etmeklige ijaza beripdirler. Ýene uruşjak bolsaň nähili uruşmaly? Wa qatilu fi sabilillah Allanyň ýolunda jihad ediň. Kuranda gatilu gelse öldüriň diýip aýtdyk däl-da. Jihad ediň diýip aýtdyk-da. Jihad ediň diýip aýtdyk. O zaman näme bolup jihad etmeli? Fi sebilillah. Allanyň ýolunda. Yhlasyň bolmaly başda. Niýetiň dogry bolmaly Allah Taalanyň ýolunda. Niýetiň dogry bolmasa, Allah Taala hiç bir amal kabul etmeýär. Awwal başdan haýsy bir amal, haýsy bir amal bolsun, men şo gürrüň berýän. Siz gulak oturyňyz. Her kim her iş etýär, öňçe şu amalyň dogrulygyny gözlemeli, ondan soňra niýetiňi gözlemeli. Wekatilu jihad ediň fi sebilillahi Allanyň ýolunda. Allanyň ýolunda jihad etmeli-dä. Nebsiň üçin bolmaly däl, at üçin bolmaly däl, magam üçin bolmaly däl, mensep üçin bolmaly däl, riýasat üçin bolmaly däl. Jihad etmeli galamyň bilen, jihad etmeli diliň bilen, jihad etmeli malyň bilen, jihad etmeli gadamyň bilen. Her bir suratynda jihad etmeli, ýöne näme? Fi sebilillah, Allaň ýolunda bolmaly. Allah Taala razy bolsun diýip etmeli. Sahabalar şony sorapdyrlar, Ýa Resulallah diýipdirler, biri bar jihada gitýär diýipdirler. Jihada gitýär. Ýöne jihada gidende maksady näme? Men batyrlygym-da bilinsin diýip gitýär diýipdir-de. Men edermenligim, jengawerligim, gowurşýanlygym-da belli bolsun. Şoň hakynda ýa Resulallah näme diýýäň diýende, Pygamber Hudaýdan keplemedi diýýär. Aýat indi diýýär şoň hakynda. Ahyrky aýat sureýe Kehferde oky, Kul innema ana beşerun mislukum ýuha ileýýe ennema ilahukum ilahu wahid. Gürrüň şundan soram. Femen kâne yercu liqâe rabbihi her kim öz Rabby Allaha imanly sataşmaklyk umydy bar bolsa, felýa'mel amelen saliha şerigata görä amal etsin. Ve lâ ýüşrik bi ibadeti Rabbihi ahada öz Rabbynyň ybadatyndaky jihat bolsun, sadaka bolsun, sakgal goýma bolsun, her bir iş etme bolsun. Ve lâ ýüşrik bi ibadeti Rabbihi ahada öz Rabbynyň ybadatynda hiç kim şerik etmesin diýýär. Ýani muhlis bolsun diýip aýtdy, bilýäňmi? Her bir amalymyzda biz şeýle bolmaly. Arada biri diýýär-de, subhanallah. Men sen näme diýýän diýdim oňa. O Edison bark bejeripdir diýýär-de. Palany falan edipdir diýýär, palany falan edipdir diýýär. Hudaý şondan kabul etmeýärmi diýýär. Men sen näme diýip ýörsen diýdim men. Men Hudaý pygamberden gürrüň berýän, meň niýetim dogry bolmasa Hudaý menden kabul edenak diýdim. Sen Edisondan kabul etdirjek bolýaň muny diýdim. Düşündirip bilýärmi aýdýan zadymy? Bir adamy Hudaý Tagala imany bar, pygambere imany bar. Allah Tagala şeý diýip diýipdi ha, pygamber şeý diýip diýipdi, sadaka beripdi, namaz okypdy, araza tutdy. Şuň niýeti dogry däl. Yhlas ýok. Hudaý şuňkyny kabul edenak. Ol-a ki kafir, oňkyny kabul etjek bu näme? Nirde gezip ýaňy sen diýdim bilýäňmi? Ol-a ki jübüsinden şin baryp bejeripdir. Täze Edisonyň özi-de bejeren zady ýok diýip, başga biri bejeripdir. Ol-a ogurlapdyr diýip şoňkyny diýip. Şu baryp bar-a şu baryp. Şu baryp eger dogry suratynda şuny bejeren adamyň ady ýadyma düşmändir. Faradeý. Aladeý? Maýkel Faradeý diýýär. Maýkel Faradeý. Şu şu bejeren adamyň bejerilişi ýaly şu millete Baryp bermeli bolsa bar-a, aslan pul almaly däl hiç kim bizden. Mugt diýýär. Şu internet mugt aga internet gelip durmy kişi. Hem mugt bolýar diýýär. Şo zalym ogurlapdyr diýýär, şoň kim bir wagt. Onsoň şu forum. Awalasa näme? Wa qatilu fi sabilillah yhlas bolmaly, niýetiňi dogrulamaly. Ikilenjiden kim bilen uruşmaly diýipdir? Ellezine yuqatilunakum. Siz bilen uruşýanlar bilen urşuň diýipdir-de. Ýagny siz gazgär bolmaň, jeňi başlaýan bolmaň, belki uruşsalar urşuň diýipdir Hudaý Tagala. Mekgä garşy gitjek bolýan we başlasa-da siz gaýgyrmaň diýip aýtdy. Ondan soňra we la ta'tedu tejawuz etmäň diýdi. Hudud bar jihad islamyda, heleýleri öldürmek hakyň ýok. Oglanjyklary öldürmeli däl. Garrylary öldürmeli däl. Rahyp ybadatda we öldürmelilerden, kargerleri öldürmelilerden, baglary kesmelilerden, ýer ýurtdakylar otlamalylardan yslamyň we jihadyň tertibi şi. Yslamyň we tertibi jihad. Esirler bilen gawulyk bilen berhurd etmeklikden diýen gazede biz görýäs hem şolar nagada gawy berhurd edipdirler. Yslamy jihadyň öbür tertibi barda garaz olara bizi öldürýär bizi düýp türşegini üzmeli diýen o jige gürrüň ýok. Ve la ta'tedu Allada ta'addi etmäň. Pes onda başda owal başda niýetiňi dogurlaň, başlaýan bolmaň. Şeýle dälmi? Osam hawa. Olar hem ki bar ahim sizden uruşýar, şony uruşmakda ejaza bar. We ahyrdan da näme? Ta'addi etmeli. Hududy raýat etmek gerek da. Garaz jihad etmeli diýip bar ahim Göhür göhüre salmaly. Şu hukuny şeýle bizem hema ahun bolup her kim haýsy bir batylyň öňünde durjak bolsaň şu durmaklykda öň sen niýetini dogrulamaly. Degmese degmeli. Degse dige gaýgyrmaly däl. Şony öz hakyň däl ýöne. Degse gaýgyrmaly däl. Ýöne tejawuz etmeli däl ýöne. Hududyny raýat etmeli. Ola bizi ýahudi diýip bir tagsyr diýip aýtsak aýby ýok ýani bilýäňmi. Ola jasus diýip aýtsada-da, ýene bir tagsyr diýsek, bu muşkil ýok. Ýöne şon ýalyk etmeklige ijaza bar ýöne. Ýa, eň şu etçi ýalyk etmeklige ijaza bar. Wa qatilu fi sabilillahi Allanyň ýolunda urşuň. Allazina ol bir adamlar bilen ki yuqatilunakum siz bilen uruşýarlar we la ta'tadu tejawuz etmäň, hudutdan çykmaň. O näme diýip? Innallaha la yuhibbul mu'tadin bişek Allah Taala hudutdan tejawuz etýänleri gawy görmeýär diýýär. Hudutla, hudutlarda raýat etmek gerek ýani. Ondan soňra waqtuluhum haythu taqiftumuhum öldüriň şo kafirleri her ýerde tapsaňyz. Indi bu nire? Bu meýdany jihadyň kanunyna. Näme? Aradan murhetleň biri dogry şo aýat tudakanyň özde inälehiň bilen gurallarynda bar. Nirde kafirleri tapsaň öldüriň diýip aýtýar diýýär-de. Bu pitasyň özi, pitasyň özi däl-ä. O kanuny jahat-da sen indi meýdana girende soň näme biz otada kafirlere çüçük paýlamaly diýýärmiz näme? Ol öldürjek bolupdy biz çüçük paýlaýaly olara. Biz öldürmek bolarsa şeýle dälmi? Waqtuluhum öldüriň şo kafirleri meýdany jahadyň aýaty şi. Urşa giripdir sende bilýäňmi? Ysraýylylar hakda urşup indi gaýgyrmaly diýen gürrüň ýok. Waqtuluhum öldüriň şolary, haýsu taqiftumuhum nirde tapsaňyz. We ahrijuhum çykaryň şolary min haýsu ahrajukum ol bir ýerden sizi çykardylar Mekgeden, sahabalary çykardylar, siz-de baryp çykarmaklygyň ejazaňyz bar diýýär Hudaý Tagala. Wal fitnetu eşeddu minel katl Fitne ölüm adam öldürmeden-de beter güýçli diýipdir. Sahabalar pikire galypdyrlar. Adam öldürmek otdurtany biz. Mekgä garşy hem barýar. Mekgäniň içinde adam öldürmek otdurlar. Muňa näme diýersiň? Dogrumyka, dogry dälmika? Allah Taala näme diýýär? Wal fitnetu eşeddu minel katl. Fitne diýenler adamlar dinden öwürmeklik, şirke mübtela etmeklik, kufra mübtela etmeklik adamlary. Şol diýanatdan daşartmaklyk adam öldürmeden-de güýçli diýipdir. Adam öldürmeden-de güýçli diýipdir. Siz näme Mesjidil Haramda uruşýarsyňyz? Biziň soragymyz şo, siz näme Mesjidil Haramda şirk etýärsiňiz-dä? Siz Hudaý Tagalaň öýünde näme uruşýarsyňyz? Siz näme Hudaý Tagalaň öýünde şirk etýärsiňiz? Adamy diýanatdan jyda etmeklik, dinden gaçyrmaklyk Hudaý Tagala adam öldürmeden beter diýýär. Şoňa näme diýip? Bir adam hamana sen ferz et, bir ene-ata gelýär, oglan-uşaksyny ulaltýarlar. Ene-ata dindar-da. Ene-ata dindar-da. Ene-ata dindar, oglan-uşak namaz öwretmeýär, dähret öwretmeýär, hijap öwretmeýär, halal-haram öwretmeýär. Hem gyzy şeýle, hem ogly şeýle. Onda bular näme? Eýni Kafyrlar ýalak ýaşaýarlar, toýlaryny kafyrlar ýalak tutýarlar, ertir gün oglan-uşaklar bolsa-da kafyrlar ýalak bir ulaltýarlar. Nesil harap bolýar bilýäňmi? Nesil harap bolýar. Wal fitnetu eşeddu minel katl diýerler şi. Adamlar dinden öwürmek adam öldürmeden beter. Şo bir-birini öldüripdir hawa. Hop bular birini öldüripdir. Emma bul adam gelip adamlar dinden öwürmeklik bilen küli hanabada jähennemi bolýar. Näme? Bir tohmy hiç küle näme garşy gitýär? Jähenneme garşy gitýär. Şo taýdan adamlary dinden öwürmek adam öldürmeden de beter diýýär. Onuň biziň türkmenlerimizde bir tefsir etmesi bar meni şu türkmen awamda da Wal fitnetu eşeddu minel katl diýipdir. Fitne döretýäňiz siz diýýär bize. Siz bolup berseňiz fitne diýýär-de. Näme diýip? Şo biz hak aýdamyzda kep gürrüň döreýär. O hem şu fitne diýýär-de. Men şuňa fitne diýmok bolsam, pygamberlerden aňrybaş fitneger ýok bolma bolýar. Şo pygamberler tamam gelip urşupdyrlar. Ma min nebin illa kanu bihi yestehziun. Her pygamber gelipdirler, masgara edipdirler, urşupdyrlar, dawalaşypdyrlar bilýäňmi? Eger hak aýdaňda, hak aýdyp, onşa suratynda kep gürrüň döredilen fitne diýmeli bolsa, Onda näme? Şo pygambarlara nauzubilla fitneger diýmek bolýar. Hany oňa fitne diýilmeýär, bilýäňmi? Fitne diýenler näme? Adamlar dinden öwürýän zat. Oň pygambaryň hadysy bar, o-da Iza zaharal bid'u. Her bir bidgatlar zahyr bolsa. Bidgat diýenler näme? Sünnetde ýok zat, sünnetde ýok zady adamlar sogap diýip düşündirýärler-de. Iza zaharal fitanu her wagty ki fitneler zahyr bolsa, adamlar dinden öwürýän zat. Wel bid'u bidgatlar zahyr bolsa, we subbet ashabi meni ýarany Muhammede Mustafa aleyhissalama sögülse, üç zat boldy indi. Fitneler zahyr boldy, adamlary dinden öwürýän zat bar indi. Elhat ýalak, fesat ýalak. O bir näme? Bidgatlar. Şerigatda ýok zady sogap diýip düşündiripdirler millete. Olar-da ämin diýip otyr pahyrlar. Pygambaryň ýarany sögülip başlasa, näme etsin diýip pygamberimiz? Ketlemän oturmalymy diýipdir. Ýok, Felýuzhirul alimu ilmehu, ol iki ylmy bar, alym ylmyny aşgär etsin, aýtsyn, diýsin diýýär. Diýmese näme? We illem ýefal zälike diýmese, fe aleýhil la'netullah, şu alyma, şu ahuna Allaň lanaty bolsun diýýär pygamber. Wel melaike, perişdeleriň lanaty bolsun diýýär. Wennäsi ejmain, ynsyjynyň lanaty şol ahuna bolsun. La ýekbalullahu lehu sarfa we la adla. Allah farzyny-da kabul etjek ýa farz araza bolsun, farz namaz bolsun, farz haç bolsun, farz bar her bir üşür bolsun, her zat bolsun bilýäňmi? Allah da şu ahunyň farzyny-da kabul etjek ýa nefilini-de kabul etjek diýipdir diýýär. Ony nädip sen aýtjak ýaly? Biz ahun molla bolup hak aýtmasak biziň namazymyzdan peýda ýok. 159-njy aýat Sure Bakara barda oky. Innellezine ýektumune bişek ol ulamalar iki basyrýarlar. Näme basyrylýar? Bir zat bellije zat üçin basyrýarlar da. Bellisiz zada basyryp bolmaýar. He. Belli zat bar, aýdylmaly zat şu. Innellezine ýektumune bişek ol ulamalar iki basyrýarlar. Nämäni? Ma enzelna minel beýinati wal huda. Aşkar deliller bar diýýär Hudaý Taala. Hidaýetler bar diýýär. Min ba'di ma beýennahu linnasi fil kitab. Kitapda açyklap aýdymyny soňra basylýan ulamalar bar diýýär. Şolaryň hakynda näme diýýär Hudaý Taala? Ulaike ýel'anuhumullah. Şo ulamalar iki haky bilipdir basylýanlar. Allaň lanat eden ulamalar diýýär. Kuranda gelipdir. We ýel'anuhumul la'inun. Tamam ynsyjylar lanat etýärler diýýär. Perişdeler lanat edýär şu adam diýýär. Illellezine tabu ulamalar ki toba etseler diýýär. Basyrmadan We aslahu, yslah etseler diýýär. Aýtmapdyrlar, fesat döredipdirler. Bedgata ämin diýip dol indi. Kabul bolsun diýýär ete Hudaý bilýäňmi? We beýenu açyklasalar diýýär bilýäňmi? Fe ulaike etubu aleýhim. Men Allah rahmatym bilen şo ulamalara dolanjak diýipdir. O zaman eger hak aýtmaklyk fitne bolýan bolsa, onda Hudaý Tagalaň lanatynyň aşagyna çykyp bolmaýar. Şeýle dälmi? Şu taýdan munuň hakynda beýle düşünmeli. Waqtuluhum öldüriň şu kafirleri meýdan jeňde, haýtu taqiftumuhum haýsy bir ýerde şolary tapsaňyz, wahrijuhum çykaryň şolary, min haýtu ahrajukum ol bir ýerde sizi çykardylar ki Mekgeden sizi çykardylar, wal fitnetu adamlary dinden öwürmeklik, Eşeddu minel katl adam öldürmeden güýçli diýýär. Ve la tuqatiluhum indel mescidil haram indi sahabalar hop bärden barýardy öwden çykdy öldürmeligi belli boldy indi. Mekgäň haram bardy haram. Haramda indi bir birini öldürse-de şo gatylyna zat diýilmeýär. Bir birini öldüripdir, harama gaçyp gelipdir dany, zat diýilmeýär. Indi Mekgäň harama giremizde doguzlara näme etmeli? Ve la tuqatiluhum uruşmaň indel mescidil haram Mescidil haramda ýani özüňiz başlamaň diýip aýtdyk-da. Hatta yuqatilukum fi ta ki özleri sizi uruşýançalar. Özleri başlasa näme? Onda uruşmaklyga, öldürmeklige ijaza bar. Fe in qatalukum eger şol Mescidil Haramda siz bilen ursalar, faqtuluhum siz şolary öldüriň. Kezalike jezaul kafirin şunuň ýaly kafirlaryň jezasy. Fe in intahaw indi nagadar kufr edipdirler, şirk edipdirler bilýäňmi? Osam öwürseler näme Allah Taala? Allah fe innallaha gafurur rahim. Allah bagşandy mähriban. Biziň adam birisi adamlar barda bilýäňmi? Näme diýe? Nagat ýagşylyk etdik biz oňa diýýär-de. Bilýäňmi? Sen dogry ýagşylyk etdirsiň. Emma soňram bir ýamanlyk etdirsiň gaýdaş, şoň hemmesini ýuwupdyrsyň-da. Delil bolmaýar kim o sen oň ýanynda hemişe gezmeklige, hemişe bilen bolmaklyga. Hudaý Tagalaň-da kanuny şu-da özi. Bir bende Hudaý Tagalaň gullugynda gezipýär. Namaz, dehret, arada hemme edip gezipýär, ahyr deminde kafir bolýar. Hemmesini ýuwýar dämi? Hudaý Tagala kabul etmeýär. Eýni şu suratynda bende-de şeýle-dä. Sen bir içer bir bilen gatnaşýarsyň. Sawgat eltýärsiň, öýüne edipdirsiň, maşynyna aklyk edip beripdirsiň, öýüne-de ýerine edipdirsiň, kän gawulyk edipdirsiň. Gel, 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 güzeran geçip, soňram gel akanym sen şuňa bir ýamanlyk edipdirsiň. Kişi eden ýamanlyk şoň hemmesini ýuwýar-da. Men oňa nagat ýagşylyk etdim, kabul ýagşylyk etdiň. Emma bir ýamanlyk etdiň ki, ýuwýar bary-ýogyny bilýäňmi? Ene şoň tersine-de bolýar. Biri bolýar ýamanlyk etýär. Ýamanlyk edip gepýär, ýamanlyk edip gepýär. Ahyry toba etýär, öwrülýär, gelýär elinden ogşaýar, bagyşla, yzynda jobran etýär, şonda bagyşlamaly asla-da. Bir ýagşylyk etýär ki, hemme eden ýamanlyklaryny näme etýär, ýuwýar, bilýäňmi? 70 ýyl kafyrçylykda gezipdir, toba etýär, Hudaý seni bagyşlaýar. Onuň şu taýda men şoň hakynda ters düşünmeli däl-de. Bilýäňmi? Biz oňa gowulyk etdik diýmeli bar-da, bilýäňmi? Sen sen dogry gowulyk etdirsiň. Eme soňra sen bir işi edipdirsiň ki baba şoň hemmesini ýuwupdyrsyň. Ne şony aýtýar Hudaý Taala. Fe in intahu feger eger şolar öwürseler kufr etmeklikden, şirk etmeklikden fe innallaha gafurur rahim bişek Allah Taala bagşandy o mähriban. Hop nagadar uruşmaly indi biz. Musulmanlar nagadar uruşmaly. Islamyň jihady rahaýy bagşda. Musulmançylykda ýurt kafirler bilen urşulýar, şolar zalym patyşalaryň elinden nejat bermeden üçin urşulýar. Şolary towhide getirmeden üçin urşulýar. Ýagny şolary towhide aşna etmek üçin urşulýar. Zorlap musulman etmek üçin urşulanak. Şolary dogry diýanata kökelmek üçin urşulýar. Iranyň jeňi şondan üçin bolupdyr. Musulmanlaryň jeňi. Rumda şondan üçin bolupdyrlar. Şirk edip ýörerlemişikde. Allah Tagalaň hökmüne görä näme Hudaý Tagala näme diýýär? Wa qatiluhum urşuň şo kafirler bilen haçana çenli? Hatta la tekune fitnet hatda ki hiç bir fitne galmasyn ýeriň ýüzünde. Ýeriň ýüzünde hiç bir dini öwürýän zat galmasyn diýýär. Wa yekune dinu lillah itaat fakat Allanyňky bolsun. Fe in intahaw eger öwürseler fe la udwane illa alaz zalimin fakat zalymlara tejawuz edenlere bar zulum tejawuz bar jeza bar diýip aýtdyr. Ýagny Hudaý Tagalaň diýanatyny ýeriň ýüzünde älem jahana ýetirýänçä näme bolmaly jahat hemişe bolup durmaklyk gerek. Ondan soňram soňky aýatda 194-nji aýatda ýaňky altynjy ýyl sahabalar Mekgä gelýärler, öwüne geçýärler, bihormaty ýetýärler. Ýogsam şu araplaň öz aralarynda şu dört aýda külen uruşmak dogry däl, Ereje bar, keşi wagt geldi. Bir ýeke ptada, öwde Zilkada bar, Zilhijje bar. Şularda uruşmak dogry däl. Bular geldiler şu haram aýda pygambaryň öwüne aýlanyp, geçirmän naga bihormaty ýetdiler. Indi musulmanlar beýläk garşy barýarlar, indi haram aýlarda barýarlar-da. Indi ýene-de indi ola-da hula-da hula salsa, Hudaý ýene açyklaýar, kaga şeýle-şeýle, Eş-şehrul haramu biş-şehril haram. Haram aý haram aýa garşy diýýär-de. Ola öten ýyl haram aý dese-de biehtiramy etdilemi? Bu ýyl siz haram aý diýip gelýärsiňiz, öňüňizden çyksa-da siz-de gaýgyrmaň diýýär bolsun. Eş-şehrul haramu biş-şehril haram, haram aý haram aýa garşy, wal-hurumatu kysas, hormat çekenine-de musawi diýýär. Olar hormat çekeni etdilermi, siz-de hormat çekeni edip başarýarsyňyz diýýär. Femen i'teda aleýkum haýsy bir adam size tejawuz etse. Seň hakyňda ýamanlyk etýär. Fa'tedû aleýhi, siz-de intigam almaklygyňyza şondan bimitli ma'tedâ aleýkum, eýni şon ýalak intigam almaklygyňa Hudaý ijaza beripdir, bilýäňmi? Çe meýdan jihatda bolsun, çe bärki wagt bolsun, şo bir saňa ýamanlyk etýär-de, bilýäňmi? Haýsy bir ýamanlyk bolsun, şoň etşi ýaly etmeklige ijaza bar. Magan ýamanlyk bolsa. Bilýäňmi? Etşi ýalak etmeklige ijaza bar. Ýöne gözeş etseň gowy-da. Saby Tefsir Kabuly şu iki aýatlaryň arasyny tetbik beripdir-da. Wagtynda güzeşt etmeli, wagtynda intigam almaly diýipdir. Nahat adamlar bar, güzeşt etseň ýaman öwrenýär. Ýa, dişiniň astynda et galýar. Gurakaň dişini döwüpdir. Hop, sen şu tada şuňa zat diýmeseň, mesligine urupdyr-da. Hop, bir saat güzeşt etdiň indi. Oň onda dişini döwüpdir. Oň burnuny döwüpdir. Şul adamdan güzeşt etmekden ozal dogry däl ýaly. Şon dişiňe et galy oglan milleti betbagt edip barýada bilýäňmi? Şon ýalak ýerlerde güzeşt etmeli däl. Gelýärler bir adamy ýedi nefer bolup öldürýärler. Jawan oglany. Hükümetde bolan zat. Ýedi nefer öldürýärler. Soram gelip bagyşla diýýärler. Babajan nämäň bagyşlamasy? Ýedi nefer bolup bir nefer urmaly. Ahun mola döküldi diýýärler meň üstüme. Gyna on ýalak ýerde bagyşlamaklyk. Şon ýalak adamlar bar bagyşlamaklyk dogry däl şolary. Nagt adamda bar. Şony şu sadaşyny bagyşlasaň bu gidip başga birini harap etýär bilýäňmi. Dişhana et galypdyr, başga adamlar fesat ejek ýer. Öwne geçmeklik gerek ýaly. Eş-şehrul haramu biş-şehril harami wal-hurumatu qisas femen i'tada aleýkum haýsy bir adam size tejawuz etse fa'tadu aleýhi siz-de şoňa intigam alyň diýýär. Bimisli ma'tada aleýkum eýni şu etişi ýaly. Etmeklige ejaza bar. Ýöne, Wettakullah, Allahdan gorkuň, we'lemû, munda biliň, we'lemû, biliň, ennallaha ma'al muttakin, bişek Allanyň mededi, nusreti, Hudaý diýip berenler bilen, muttakiler bilen diýýär. Ýagny, ýagny hudutdan çykmaly däl ýagny. Çarçuwa iki goýlupdyr, şo hetde şony raýat etmeli. We soňky aýat bu gije dersimizden Allah jelle jelaluhu ni depede Aralaýyň gürrüňi, haral, halal iýmäň gürrüňi, haramdan gaçmaň gürrüňi, jahadyň gürrüňi, Allatagala indi bu taýda näme tutdy? Hokm etdi ýa harz ediň diýýärler. Harz etmeklik. Yslam üçin, Kuran üçin, din üçin. Wa anfiku fi sabilillah Allaň ýolunda harz ediň. Wa la tulku bi eýdikum ila tehluka öz iki eliňiz bilen özüňizi heläke oklamaň diýýär. Harç ediň diýýär, heläket oklamaň diýýär. Harç etmeseň yzynda näme bar? Heläket bar. Şu wagt özi Ysraýyl bilen uruşma bolup durdy. Harç edip durlarmy, harç etmän durlar. Nagadar adam öldürilipdir bilýäňmi? An jahad etmeklige teýýarlyk gerek. Etmän durlar nagat adam ölüp dur, öz elimiz bilen özümizi heläket okladygymyz. Bärde-de şu wagt her kim öz dogan-gardaşynyň içinde Harç etmesek öz eliň bilen özüňi heläke oklap dursuň. Hamana şu wagt her kim öz dogan-gardaşyny gözlese daşy. Kesekiň gözem agaja. Her kim öz dogan-gardaşyny gözlese, ölülmän duran ölündirsele, öýsüze öý salsalar, matursyza matur berseler, işsize iş berseler, nagadar gowulyk boljak bilýäňmi? Nagadar gowulyk boljak. Şony etmesek näme bolýar? Ölendirmeýänini ölendirmesek, şol oglan fesada çekiler. Kim fesada çekýär? Biziň gyzymyzy, aýal doganymyzy, obaçymyzy fesada çekýär. Ol o taýdan, bu bu taýdan. Işi ýok. Güzerany geçenok, yzyny ýak bir ogurlyga barýar. Entejik bir gürrüň bolsa görseň barahym, ho urşupdyr yzyna gadar betbagtyýa barýar. Şu mal harç etmeklik Allah Tagalanyň ýoluna şo bolmasa kän jamada fesat döreýär. Wellezine keferu kafirler ba'duhum ewliýa'u ba'd bazylar bazyna kömekçi bolýan däl NATO bolup durlar bilýäňmi? Kafirler kafirler bir-birine kömekçi däl. Illa tef'aluhu eý musulmanlar eger siz şeýtmeseňiz mal taýdan bir-birine kömekçi bolmasaňyz jan taýdan kömekçi bolmasaňyz näme bolar diýýär. Tekum fitnetun fil ard ýeriň ýüzünde fitne bolar diýýär. Dinden öwürýän zatlar köpeljek bolsa. We fesadun kebir ulukan fesat bolar diýýär. Boluglymy ýa bolugsyzmy? Jawan oglanlar ölülmän ho Türkiýede ýyklap gezip ýör ýüzlerçe jawan oglanlar. Tehranda ýyklap gezip ýörler. Näme üçin mal harç edilen a? Mal harç edilýär. Näme kim Sahabe tefsir Magrib Kuran biziň öz aramyzda düşündirilen zat näme? Şu zekat farz, üşür farzdy ýa-da wajyp da andy farzyň hukmunda. Galan harçlar näme? Ýok beýle däl-de şu. Şu bize aýdylmapdyr. Biziňkilere şu dogry düşündirilmäpdir. Üşür zekatdan başga biziň daş-töweregimizde her mygdar ehtiýaç bar biziň boýnumyza farz. Jawan ölelmändigimi, baryňmy bermek farz. Mekdep çykmandygymy, bermek farz. Hüjüre diýmändigimi, bermek farz. Ölülmändigimi, bermek farz. Öý çykarylmändigimi, bermek farz. Näme mukdar farz? Her mukdar iki berip başarýar. Gözläp durmak dogry. Näme diýýär? O näme eken? Marful Kuran ikilenji jildinde 166-njy sefesinde näme diýýär? Fokaly istimad edegli alawa zekat. Zekatdan başga hukuky digeri hem ber musulmanan farz est. Farz ha. O näme? Emma ana bi mustemer, ne mustemer ýetse, ne beraý nisaby mikdary muteýen şudy. Hemişe bermeli diýen gürrüň ýok diýýär-de. Palança bermeli diýen gürrüň-de ýok diýýär. Belki her wagt we her mikdary ki murdy niýaz başat. Her wagt, her näçe gerek bolsa diýýär-de. Tehiýe we perdagta berme hemi musulman farz est. Gerek ýa gerek ýa. Gerek bolsa gerek mukdarça bermek diýýär. Ýöne heýf ki bir duýgy ýok-da. Şo biziň öňki öňki jelsede aýtdym-a, ýaşaýşymyz möýüňki bolgulla. Ganat edip durlan-ak bir ýerde. Neýsan alýaň, ondan näme aljak? Habar aljak. Habar alsa ol gawy habar aljak. Ondan soňra hijaçar aljak. Hijaçar bir bolup iki etjek, iki bolup üç etjek. Ondan ol, ondan ol şo şeýdip ýetilmän gezip ýaz. Haçan ökütjegimiz belli däl. Töwereginde hiç kim habary ýok. Olara o zatly jaýyny indi. Şu aýy, gyrky, ýüzi, ýyly, şu Mowlud hanyň etýän harçlary bar-a, şulary, aý, ýok bolsun şu, mustahap-da bolsa gerekýä bize, şu muhtaç, muhtaç garyplarymyz bar, şulara berse wallahy ýöne garyp galjak ýa. Ölülmenine galjak ýa, öý salmenine galjak ýa, hemme zat bitjek özesi. Hemme zat oňa bitjek bolýar. Emma haýyp-da ýani. Tagsyr kimde? Tagsyr tagsyrlarda. Tagsyr tagsyrlarda-da. Şu zatlar düşündirilmeli-la. Şu zatlar gawy aýdylmaly, oňa ahunbalaň özi olgu bolmaly-ow. Mowlana Abdülhamid diýýär ol suranda, o-da dünýä Abdülhamidiň biri. Mowlana Abdülhamid aýryldy bu dünýeden. Bir gün biz jumga namaz suranda ho çörräginde şa bararsyň görersiň o ol juma mesjit alyp berle. Osam milleti bir teşwik etýär-de, harç ediň ha harç ediň. Ama awal özünden başlaýan diýýär. Palan ýerde tükänim bar, şo wagt 500 million bitkä. Men şo tükany berýän diýýär-de. Aý şonda millet bermän durdy diýýär. Şu ulamanyň özi urgy bolmaly-da bilýäňmi? Özleri görelde bolmaly. Öwçe özünden başlamaly-da bilýäňmi? Özünden başlamasaň, millet bar ahym saňa türkmen ha türkmen milletde näme diýýär? Türkmeniň öbür nakly bar näme diýýär? Türkmen göze göre gyzar diýýär-de. Türkmen bir zady görse gyzýar diýýär bilýäňmi? Muny asan etsin, şu gaty muhum zat, şu-da biziň boýunda farz zat, Wa ahsinu innallaha yuhibbul muhsinin. Inşallah indiki jelsede bu aýaty gowrak açyklap bererin. Daş töweregimize göz salmaly, bilýäňmi? Daş töweregiňe doganyň bolsun, ýogsa özüňkilere gözle, dostuň bolsun, hemsaýaň bolsun, ýaryň bolsun. Zendigiňde bir ýerde dur. Bilýäňmi? Dur bir ýerde, maşynyň bar, öýüň bar, boldy da indi. Şuny aýlada galanyny ber Allaň ýoluna şo bize galjakda. Ösdürjekmiň? Ösdürende aýby ýok agajan. Bergili bol ösdürme lagal. Bilýäňmi? Neýsany habar etjek bolup bergili bolma. Neýsan barmy hawa harçly edip gelipýäň gapdan edafa geldi. Gapdan ýa parzlaňy äpberen zadyň ýok. Gapdan ýa garyplara äpberen zadyň ýok. Tarap gurbanlyk çalynmändoň o taýdan gyrkyny bar ol oka tokly edip durýar tarap. Hudaý sen kabul etjek muny. Şu öz kümüşdepämde bolan zat-da. Gurbanlyk salman hem zaýady. Ol okan toklar dökdürdi. Näme gyrkyndan çürim, ýüzünden çürim. Hudaý sen kabul etjekmi şony? Onça tane gözümizi bir adaş şoňa aýlaýly. Garypdy muhtaçda adamlar bolýar bilýäň. Şolary gözlemeklik elimizden gelýän mygdarça bize farz şo. Şony ýatdan çykarmaly. Allah hemmämize towfyk bersin. Wassalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.